Doğuncum neçe gidecek bir ay. Sen neçe gidecek 20 gün. Sen neçe teşkil 10 gün. Bunlar bir teşkil ulakon pergünde akit Pakistan'a, Hindistan'a bulan teşkilat merkezi var. Şuna eltik teabil beriyerler. Yani men 100 birdat nefer ya 200 neferi aqidetini ütkötüm, Vahhabiyete geçirdim hadi eltik teabil. Şol referatını görədə, Ahmet Çekişini görədə, ona bir miktar dolar veriyor, onun beyatı avnuklan haber yok. Onun o kelle gündeciklerinin haber var. Muhterem Müslüman doğunum, hormatly täçgümde huntana. Kelle gündeciklerin haber var. Kelle gündeler bilsin. Ahunu bilsin, mollası bilsin, hafızı Kur'an'ı bil. Sana deyten malakın sorusul diyenlerde bil. Bir menni baydamak, men yalak ahun molla ken Türkmen serada. Sen kelle gündecikler deyip aytyaның bizden kelle gündeti yoksun sinne. Ne yaparım molya Müslüman doğun? Sen aytyan da atlanın biz görem da. Sen nereden eyni bir ödün görüp duran yalak, bilip duran yalak, birlik tuğa, bir alıp tuğa gören yalak edip sen şüpherim malakın var dolar al yalla. Sen ne yaparım Müslüman doğusundan malakın sen haberli oladın he? Nerede sen haberli oldun? Yani hitabet o da bir sene falan anlatayım. Abdurrahman nerede var aqalada? Ağay sehne, müellim adam, atlı adam, avraylı adam, tıylıqlı adam, aylıqlı adam. Yani şol geliptir dinini, imanını, ahiretini şu alayan aylığı yetmeyen naud billah gitsin Pakistan'a adamların sanını verip şu tuğratında balakın dolar alayan marifet yerden aldı. O sen erti kıyametun haca konten sana ne yapalım cevap vermeli? Şeyle bir sihirli, hormatlı adamlar değil ki kulli mantığı Türk mesela şoları var ahim. Şu tuğratını hem muallim deyip tanıyla, bir dilivar adam deyip tanıyla, khayrxah adam deyip tanıyla, adamların yağsını yamanına koşuşan adam deyip tanıyla. Sen gelip şun hakkında var ahim. Şey demekten aslen bir Abdurrahman nerede, men ödüm bolayın Abdurrahman nerede olsun. Tamamı emiran cemaat tebliğ. Kesin anlatında pul yok. Siz ne mi dediğiniz bir teyyar. Ne mi dediğiniz bir teyyar. Tüdünün yamasan tüdü ananın. Qatama anan yamasan qatama ananın. Qatam olmasa edin Kur'an'ın üstüne koyup onanmamasa, koyup qatam ismi olsa. Siz ne mi dediğiniz var akım Müslümanlığın. Biz şuna teyyar ki ne mi? Biz ne mi? Yüreğimizde açıp koyup bilemde qaqısına yani yalan Müslümanlığın. Xoda şu qoçmeredin ödünde näçim naw gurun bolda. 5 olsadan bir ahun ağusa teşkil olup parti cemaat tebliğ ol. Oda mutada ol şuralarda atlar geliptirler şeyle. Oham ne hürmet diýäňi, nämet diýäňi ýoş biz şorum diýin diýanatyň bir namaz jamata çagyrýar. Öz İslamydan şirin geldik Müslüman dogully bir habar şey. Bir tertipçi bir gaw tertipçi gurnes bolupdyrlar. O şeylen bolýar diýip gitdiler diýe taram ýene bir wagt öwrükipdir şeyle. Bize aýtdylar ki siziň şi okuyan kitaplarňyz bilen aýtýan kepleriniz fark etýän şekilde. Kitaplarňyň içinde başga bir zat bar. Siziň aýtýandan başga bir zat. Ol ahuny aýdypdyr, men hazır diýipdir, eger aýtmaly bolsa men aýdaýyn. Men ayalım eger diýme bolsa 3 talak diýip aýtmaklyga teýýar. Eger biziň aýtýan kepimiz bilen şu okuyan kitabyň içinde aýratyn bir zat bolsa, sen aýtmaň şonu teýýarmy diýip. Hayda ahunaga näetdiň aýtmany, näetdiň ýok diýipdir. O sana ne yaparım düşündirmeli? Sen kepine anadan ak, antyňa anadan ak, imana anadan ak, söze anadan ak. O sen ne yaparım sana anandırma Müslüman ol. Sen şunu aýtjakmy? Yani bağın hormatly täçgünde huntana. Eger sen bağın şeýle bir daha sen diýmekdige teýýarmyň? Sen şu bolup dursun, sen şunu aýdamany hem malakyn teýýar bolup duran ýalak. Müslüman dogalym eger dini dünýä satmaly bolsa, işimden aňtat. Kutlanmalı aýtlaba, entecik kutlasaň, barmaly jinadalaba, entecik barsaň, täýid etmeli zatlaba, entecik täýid etseň, ho daşça öýlegi barahym tellen kaptany talap, bir entecik gurrun berip şeyle, sizin de aýtýaňyz bururuna maray diýip barahym, şolaň öz aýtýanyna göre 4 mezhepden çykyp, şeriatdan çykyp, sünnetden çykyp barahym, entecik barahym hakyna hak edip de pul gazanmasa Müslümandygyň, täçgüde Müslümandygyň müň işi beter aňtat. Ya hoda şu tarawan ödünde şu wagt Kur'an okuýat elhamdülillah bizde hafyzy Kur'an bol, şu tarawada bizde hatm okuýat. Biz bir ýar şonun almak haram diýip barahym. Şonun bir ýar biz alamnak eger pulun ýerine getmeden bolsak bize beter aňtat. Ya siziň şu ýerden mawlud hanyňyz, bu siziň manadagy ýerden mawlud hanyňyz her ýyl milyar tasvir Türkmen serada. Eliden dogmatdyňyz adamlar şu bilen, günäden ýuwyan etdiňiz adamlar şu bilen, Hanefi mezhepde ýok tat bilen, İHI, al. Eger wagan bir pulun ýerine getmeden bolsak Müslüman dogan bu zatlar ýani barahym beter aňtat. Elhamdülillah. Bütün aýtýarlardan hiç gaýym bir edem daqdym,
Awul ahir Allah'ın tawfiq için edip diyermer. Vakt bolýar ki biz günah şoğmuddaran diýen için gardan ýamatda musulman dogan ten nämeden habar malak. Eger din diýana tatmaly bolsa barahim musulman doganım müň işe aňtat ahunma mantagada nagadar ha ahunma hemmet ýemak dogurdurlarda eken ahunma yalandan palançy mollanma diýip döwlet tarapdan adam gelme bolanna her kesen herkesin kellesini börük giydirip bolsa 4-5 tane mollası var 50 tane mollan hüzre ýygnap şolong malakyn biýmetinden jok bolup soňa aýlyga jok bolup musulman dogan şey dip bererlerken eger biz din tatmaly bolsa da iş beter aňtar. Sen musulman dogan sen näme aldyň? Sen meten ödüňden soraýyn. Sen ödüň näme aldyň? Ki bir hafta önce beýlerliň gurun bardyň, bir hafta sonra beýlerliň gurun bardyň. O sen ödüňden sorak görmeleşin bizi. Sen näme tatdyň diýme bolýar diniňi. Sen bilen awul billah sorum din tatan edipdirdiň. O şoňadan sen näme tatdyň? Täçgimde akun. Sen bir haftaň içinde gurun beýlesin, beýle etdiň musulman dogan men taňa näme diýene? Men taňa gataýtmajak bolýan, başaramak, men taňa näjim şaýtmalyk bilemek. Sen musulman dogan aha sen aýtýan kepleň näme ki bak? Eger wagan din tatmaly bolsa bara, iş mundan beter aňtat. O şoňadan hormatly täçgimde akun taňa. Sen tagaza etýän men. Senin manandyňdan ödüň dile warlygyň ýok bata, almyň ýok bata, bilmiň biziň aýtýan hetmede ýok bata, kime anam etýän botaň getirmeli bolarsyň şonu. Gelip bilseň ödüň gel, öňçe ödüň gel. Hususy mekanyna wagt ketýän adam bilen oturşyp bara, oklaşmaly bolar. Şu aýtýan kepleň ýerine sen durmaly bolardyň. Eger biz tadan şu forum malahym gafy aýlaryp, müň birden töhmet alyp, bu tadan 10 neferden, 20 neferden, 30 neferden gidip al Pakistanýalyk ýere adamdan gidip dolar almaly bolsa, onda biz naul billah din tatan biz bolýar onda. Şeriat tatan biz bolýar naul billah onda. Emma senin munun kıyamatyny jogap berme boldyň. Öňde bir dolyň mirini diýelim hadip, timarsana şerketdir birimde diýäçilik edensen. Bu da gyýyk etdirip men yalandan ödüm diýerlige wurdum. Ýok, kulak atmapdylar. Edende öle eltesin eltmelýere. Eltipdirle oklapdylar timarsany ýa-ni dolyň diýerli. O maňa ýa-ni egmarsany çykaryp ýa-ni pelengi egmarslardan geýdirdi diýe. Otam tally diýe timarsany şuna orta diýerli tepe duýdy. O bir olokon tep. Ol evde de birden çelek duýdy. Her kim başa çeleğin içini gördü diye qatıdan gülýärdi. Ýanky sağa adamda şolaň artynda du diýerliň artynda oýnaşlar. Näme gülýänkä? Ýoş tep ewe çekilýär, tep ewe çekilýär, bar ýakyn bar diye. Aragyna şeýdik gördü diye çeleğin bir gapdara görýär içinden. Ýene kamil görnek näme gaşyň içinde? Ama ahir maňa diýdiler diye ki, "Agay falan gel. Teňde nowak." Näme? Bar tende gördü. Bar gördü diye çeleğin içinde. Hiç sat ýok diye. Ýalňyş nädir ne? Gawydyp gördü diye. Yo hiç sat yok diye. Bu değerli gödü diye. Hem şunu gödü yaptı. O şunu diye. Şunu burada bolmaly yamaşadan gödü diye. Rahat yoksun sen. Ama ahir zıda bilmem. Baba şunu rahat yok. Näme gülýäňiz diye. O değerli biri diye. 15 üniversitede getip şunu rahat tahamlak diye. Sen şu koňer rahat tapjak bolýan dedi. Musulman dogan biz şunu getip ýer. Biz şunu getip ýer falan şeýle bäri. Şunu 40 ýyl 45 ýyl getip berler. Kadir Hacı Nemani inelekama. Kadim Aşrafun Nemani rahmetullahi aleyhim oğli men yakin dostum biri 40 yıl 45 yıl versin şimdi gitpen adam. Näze ulu täçgimde hon tanal musulman doganım sen şu pulu sen görüpdirdin Allah biz göremdi akşyny. Bir heyran yani sen şu aýtýan pulun marahim nirden gelýärligini. Akmak ol bir adam iki ten şekerini ananda. Meger pul dökülüp ýatym. Adamlar gitýär bar orta geçýärler. Pul götürecek diýip Türkiýe geçýärler. Japon'a gitýärler. Ay be ay 6 ay 1 ýyl 2 ýyl gelmän gidýärler oglaň şoň ep berip. Eger şoferim pul paýlanýan bolsa yalandan da kimiň işi bar näme? 1 ýyl birdak ketsen sen emir sahap diýip tira gitýärler. Bar git wagtyny arda kim gidipdir, kim gelipdir, kim ondan habar bar musulman dogan. Eger bagan şol Pakistanda pul paýlap duranmy diýende. Hey näme diýe musulman doganım. Allah jahan tawfik bersin tebaraka we taala. Bar eli başa bir gurunam şu musulman dogan aýdan gurunlar musulman dogan. Yani men barha aýtýan. Men hiç wagtda hiç bir alymyň aleyhine adyn tutup ya adyn tutmany men sidi urmaly hawatim ýok. Emma hemişe öýleri başladylar. Öýleri mugyýet ijtimailerinden istifade edip behini edip menber zimodan mara istifade edip şunu bir hujumy soratynda biziň dohulýarlar. Öýden çykmarýarlyk etýärler. Oglaň şoň taňa şeket jogap bermeden mecbur bolup sünkü edip ýar. Otam malahym biz bolýar ihtilaf döretýän palan taqdirde alim allama
Mufti Azam Türkmen Sahra. O tam geliyor tam bunda oğul. Allah temizliğine tevfik versin. Ahunağa obur böyle kurun koydu.